Assalamu alaykum Türkmen portal web saytymyzyň mehriban tomoşaçylary. Siziň üçin taýýarlaýan biletin gelýän gepleşigimiziň bugunky sanyna poçtanyň taryhy barada gyzykly we bilinäýmelik ýa-da maglumatlar siz bilen paýlaşmak makul bilir. Poçta aragatnaşyklygamy haçan ýüze çykypdyr. Ilkinji poçta nirede ýüze çykypdyr. Eger de şular barada eger hakykatdan biletiňiz gelýän bolsa geliň onunla gepleşigimize başlaýyk. Bide dil aragatnaşyk olaryň netijesinde döreýän umumy ählimide peýdaly bolan işleri getirýän pikir ysynşdyrýar. Dogry. Adam dogan garnaşlary, dostlary bilen gatnaşyk saklaman bilmeýär. Dogry. Golaýynda ýaşaýan adamlar bilen gadim döwürlerdedir. Häzir hem gatnaşyk saklamak ýeňil bolupdyr. Emma uzakdaşlykdaky ýaşaýan adamlar bilen bolsa, o iş biraz kynrak bolupdyr. Bu hatda häzirki wagtda hem şeýle diýen ýaly mehriban adamlar elbetde telefon arkaly habarlaşyp palýagda soraşmak mümkin. Emma uzak sewitlere ýa bolmasa daşary ýurtlara gölleriniň nepisligi gözüňe hoş ýakýan el halyny ýa-da düdüminde şekerden söýükän diýdirýän torty ýakynymyza dadyrmak üçin her günü ýol aşyp gitmek elbetde ol mümkin bolmajak. Ine şu ýagdaýda bolsa poçtanyň jadyly hyzmaty biziň dadymyza ýetişir. Poçta hyzmaty häzirki wagtda aragatnaşyk hyzmatlarynyň iň bir kämilleşýän, edil şu günüň gözi bilen seretseňe sanlaşdyrmak konsepsiýasyna has hem bir ýakyn gelmekde ýeňillikli hyzmatlary iýe bolup durýan, jemgyýetiň isleglerini artykmazygy bilen kanagatlandyrýan guruluşdyr. Tehnologiýa näçe ösýän bolsa poçtanyň hyzmatlarynyň zerurlygyny ýerini hiç haçan tutup bilen okmakdyr. Ýoksa da adamlar öz durmuşyna şeýle ýeňilligi gerek bolandygyny näet akyl ýetirip näet haçan şo pikire geldiler. Gelin bu dogrusynda şuny töhfetleşik edelim. Munyň taryhy gadymyýetden göz başalyp onuň taryhy başlangyjy biziň eýýamyzdan odalky 6-njy müň ýyllyk hatap edilýär. Şol wagtlar adamlar aýry-aýry owa bolup ýaşan soň bir-birine gidip gelmekden has ýeňil sul oýlap tapdylar. Munyň deregini olar agaçlardan ýürüýte deprekler ýasapdyrlar we ses bilen ot ýakyp onuň ışıklary hem tüsesi bilen maglumat alyş-salyş işlerini amala aşyrdylar. Bu uzak ýyllaryň dowamynda saklanyp tokoy şertlerine ýaşaýan Afrikan halklarynyň bir näçe tarapyndan häzirki wagtda hem ulanylýandyr. Her näme bolanda da mehribanlar aragatnaşyk saklamagyň usuly bolanda da hem bular poçtanyň alamatlary hasap edip bolmak. Poçtanyň ilkinji alamatlary çaparlaryň hünäri bilen baglanşyklylar. İlk wagtda piýada, soňlugy bilen atly habar ýetirýän çaparlar şol döwürleriň poçtaçysy bolupdyr. Elbetde olar poçtanyň diňe 1-2 sany esasy hyzmatyny ýerine ýetiripdirler. Mysal üçin, padşanyň başga bir ýurdun padşahyna iberýän hatyny ýa-da işaret maglumatyny ýollaýşyny biz filmler arkaly elbetde häýelçini görýär, dogry. Edil şol filmlerdäki aragatnaşyk poçtanyň öz wezipesini ýerine ýetirip başlamagyna esas bolup hyzmat edipdir. Bu mesele de jedelli bolsa da, ilkinji çaparlar köp sanly alymlaryň, etnograflaryň belleýişine görä gadymy Mesopotamiýada, Misir, Gretsiýa, Parslar, Hytaý, Rim imperiýasy ýaly döwletlerde kem-kemden düzgünleşip başlapdyr. Edil haýsy döwletde birinji emele geleni gynasatda maglumat ýok. Olar estafeta ýörelgesine laýyklykda hatlar ugradyp kabul edipdirler. Gadymy günlerde bir näçe ýerleri basyp alyp, bir ýere hökümdarlygyny ýöredýän şahlar özüne degişli ýerleriň ýagdaýyny ýygy-ýygydan bilip durmaly bolupdyrlar. Sebäbi önümçiligiň ösüşi hem ýeşekli ýaly ykdysady gatnaşyklaryň ödenini düzüpdir. Hat ýa-da oň döremegi bilen hatlar arkaly ýurdun çäginden habarlar almak, özdoşul kadaly ulgamyň döredilmegine esas bolupdyr. Poçta ýollamasynyň ilkinji ýerde çykan anyk ýeri bolsa Mesopotamiýa taplanýar. Ol mundan 5000 ýyl mundan odal dörätdir diýip çaklamalar bar. Umumy gadymy döwürde hem de biziň eýýamyzyň tepkidinde poçta aragatnaşygynyň esasy binýadynyň mümkinçilikleri adat hyzmatlar bilen ýerine ýetirildi. Gadymy Gretsiýada deňiz ýollar hem de ýerüstü ýollar arkaly poçtanyň iki ugurly döwlet guruluşyna orun alan bolsa, Rimde onuň döwlet edarasy bolmagyna Gaius Julius Caesar şert türüpdi. Ýöne şol wagtlaryň esasy meňdeşligi, ähli ýerlerde çaparlaryň hereket edenligi hem de olaryň ýetiren hat habarlarynyň mazmunynyň harby maksatly ýa-da hyzmatdaşlyk bilen baglanşykly bolmagydyr. Gadymy hem de özüne adaty poçta ýollama usullaryny jemlän, poçtanyň gadymy nusgasy bolan agzalan işlerden tapawutlukdy. Täze döwür poçtanyň hat kämilleşmegine giň ýol açyldy. Poçta aragatnaşygy düdüminde 50-100 sany çapar jemlän hatlary ýerine ýetirýän, gullaklaryň deň derejede döremegi bilen Ýewropa ýurtlaryny, aýratynam Germaniýada we Italiýada uly ähmiýete eýe bolýar. Olaryň aglabasy uly gerimli sowda nokatlarynda ýerleşdirilipdir. Olar esasanna Köln, Mainz, Nordgausen, Strasburg, Augsburg, Breslau ýaly şäherlerde resmi iş alyp barypdyrlar. Şäher birleşigine degişli bolan poçtaçylar alınıp barlayan işler barada habarlary, resmi namalar şeýle de tölegine ýaşaýjylaryň ýetirmek isleýän hatlaryny daşapdyrlar. Elbetde şu işler üçin töleg apdyrlar. Olaryň eltip bermek hyzmatyny anyk bellenen möhlede çenli ýerine ýetirilipdir. Möhledetinden giýjegi alman eltip bermek şol wagt bar bolan çaparlaryň guramalarynyň arasyny awraýdan peýdalanmak bolupdyr. Diýen ekenlerde biziň hiç haçan giýjegi almaýaplar diýip mahabat edýär.
Bergelene belläp geçdik 15-nji we 16-njy asyrlarda Ýewropanyň şäherleriniň arasynda poçta aragatnaşygynyň üstünligini bellemek gerekdir. Häzirki zaman merkezleşdirilen poçta Ludwig 11-nji tagallalar netijesinde ýola goýulupdyr. Ol döwlet işiniň hasy berkemegi esasynda ýüze çykypdyr. Has takyk hükümdarlyk eden döwründe Ludwig 11-nji 1464-nji ýylyň 19-njy iýunyna karollygyň poçta bölümini döredipdir. Tutuş karollyk boýunça birje poçta bolupdyr. Bu gatnaşyklar soňlugy bilen 1487-nji ýylyň 27-nji ýanwarynda Fransada karollygyň poçta çaparlarynyň işini resmileşdirmek bilen bagly patent almagyna getirýär. Käbir çeşmelerde bütünlüğ sözüň dolu manysynda poçtanyň guramaçylykly ýoly goýulan ýyly 1490-njy ýylda hasap edilýär. Sebäbi şol ýylda Germaniýada Tournier Taxis poçta guramasy döredildi. Poçta kemkemden Ýewropanyň ähli ýerlerine işin hereket edip başlar. Ýagny 16-njy we 17-nji asyrlarda Fransada, Şwetsiýada, Angliýada we beýleki Ýewropa ýurtlarynyň karollyklaryna merkezleşdirilen poçta bölümleri ýola goýup öz işlerini dowam etdirýärler. Şunuň bilen birlikde bolsa, poçta häzirki zaman wezipelerini ýene-de birine eýe bolýar. Has anyklaşdyryp aýtsak, weli poçta ýollamalaryna inni diňewer hatlar ýa-da resminamalar däl, eýsem, günnelik durmuşda ullanýan zatlar, ýadygarlyk sowgatlyklar we şoňa meňes bir näçe awzallar ýa-ni materiallar daşamak mümkinçiligin ýoly goýulýar. Poçta ýollamalarynyň ýagny çaparçylyk hyzmatlarynyň tüýligi şol döwürlerde ortaça sagatda 70 km bolupdyr diýip çaklamalar bar. Poçta aragatnaşygy 19-njy asyrda demir ýoluň hemde ýygyderli gäm gatnawlarynyň ösmegi bilen 20-nji asyrda bolsa awtologlaryň hemde uçurlaryň oýlan tapylmagyny netijesinde hasy kämilleşýär. Poçta diýilende ýada düşýän zatlaryň esaslary 1820-nji ýylda Brightonly Brewer tarapyndan bukça konvert oýlam tapylýar we 1840-njy ýylda bolsa Büyük Britaniýada poçta markalary ulanyp başlanýar. Ýüzsüre bolsa Angliýada hemde onun koloniýa ýurtlaryny ýürüten ýetlenen az nusgaly markalar peýdalanyp başlanýar. Marka şo hakykatdan hem döwletden gelen original, ýagny nusgawy zatlaryny tasdiklaýjy serişde bolupdyr. Telegrafyň 1832-nji ýylda, telefonyň 1876-njy ýylda, radionyň 1895-nji ýylda oýlam tapylmagy Mehriban adamlar elbetde şu aýdylanlar bardy. Ähli maglumatlar bitdiň öňkü gepleşiginiň sanyna görkezip düşüp portretlaşmak üçin ýaltanmançyk çykyn we öňkü gepleşikler ýa-ni telefon, şoňa meňes bir näçe gepleşikler görmegim şu portretda maslahat berýär. Dowam edýär. Umman şol bir näçe zadyň oýlam tapylmagy bilen poçta aragatnaşygy milionlarça adamlara hyzmat etmegini bethetmändir. Dogry, has takygy soňky ýyllarda 20-nji asyryň ahyrlaryna internet torunyň esasynda işleýän elektron poçtalar döredildi. Emma olar hem adat poçta ýollamasynyň zerur wezipeleriniň käbirlerini hiç çaçanam ýerine ýetirip bilmeýär. Ýani meselem men diýen näşwat ödüm diýen nahar ýewatýaryn diýen şondan sana da paýlaşasym belli. Suratyny berip bilýän, agzym suwardy bir benem. Ýöne şu nahardan bölerini içeri ýetirip bilemek internetin mümkinçilikleri bilen. Mehriban adamlar, edid watandaşlar, biziň güneşli diýarymyzyň çäklerine hereket edýän Türkmen Poçta aragatnaş kampaniýasy hem şu ýylda öz 30 ýyllyk ýubileyini belledi. Şu portatda gutladylar. Kampaniýa öz işine 1993-nji ýylyň apreline başlap bu döwürde esasy maksadyny durmuşa geçirmekde. Ilatyň häzirki zaman aragatnaş hyzmatlaryna bolan islegleri kanagatlandyrmakda uly üstünlikler gadandy. 1993-nji ýylyň ýanwar aýynda Türkmen Poçta bütün dünýä poçta birleşiginiň agzasy boldy. Bu döwletleriň poçta operatory diýen derejesini aldy. Bu bolsa poçtany iýermek we eltip bermek işini çallaşdyrmaga hasy oňy mümkinçilikleri berýär. Garaşdyrlyk ýyllarynda kampaniýa ýüzlerçe poçta markasyny çykardy we bu bolsa dünýäniň poçta guramalary bilen hyzmatdaşlarynyň ösmegine goşan goşdy. Markalaryň mowdugy garaşdy, betarap Türkmenistanyň tarihi ýadygarlyklar, medeniýet we sanat, ýurdun ösümlik we haýwanat dünýäsi, sportdaky üstünlikler we şoňa meňdeş zatlar özüne jemli. Poçta hyzmatlarynyň hilini dünýä ölümlerine laýyk getirmek üçin Türkmen Poçta EMC Express Mail Service hyzmatynyň ýol beletleri bilen hem birleşdi mehribanlar. Bu bolsa ýollamalaryň ýer şarynyň islenlik nokadyny 3-4 günüň dowamyna eltip bermäge mümkinçilik berýär. Bu hyzmatyň durmuşa geçirilmegi Türkmenistana getirilýän habarnamalaryň, ýollamalaryň sanynyň epesli artmagyny hem goşan goşdy. Häzirki wagtda ýurdun ähli künjeklerini Türkmen Poçtanyň hyzmatlar ulgamynyň iň häzirki zaman talaplaryna laýyk gelýän şakançalary bar. Olarda 2000-den gowrak adam dähmet çekýär. Ýokary dähmet ülgünleri, baý tejribe we ýoly goýulan sazlaşyk logistika ulgamy kampaniýanyň gysga möhletdi. Hatda Türkmenistanyň iň uzak we barmaty kyn ýerlerine hem qymmatly ýollamalary we möhüm hatlary ibermäge dol we dogry ýagdaýda mümkinçilik berýär. Häzirki wagtda poçta aragatnaş kampaniýasy müşterilerini poçta arkaly pul geçirmelerini, anyk, qymmaty bolan hatlary, ýollamalary, abuna ýazgylaryny
garaşly döwletlerin arkalaşyklarynyň hatarına girýän ýurtlaryna pul geçirimlerini ödüşini alýan dörli görnüşli hyzmatlaryny ýöretese bedirler. Ol lomoy we bölük sowda işlerini alyp barýar. Kanseliýariýa, hojalyk harytlary, alalaşyklaryň sowda görnüşleri, şeýleken bir neçe abonentlik төлewlerini we halkara telefon jaňlaryny, jemaat hyzmatlarynyň төлewlerini geçirmegi, ýollamalary, kiçi torbalary, bukçalary gaplamagy, bukça iwermegi we YMC ýaňy belleşmeli diýýäli, şol YMC hyzmatlaryny hem üçin edýän mehribанlar. Kompaniýanyň çaparçylyk hyzmatlarynyň meşhurlygy gün saýyn artýar. Onuň müşterileriniň hataryna aýratyn şahsiýetler we hususy telekeçiler, şeýleken internet dukanlary, ýeri guramalar bardyr. Bu hakykat Türkmen Poçta ösüş üçin hyzmatlarynyň hilini ýokarlandyrmak üçin täze mümkinçilikler gözlemäge itergi berýär. Zerurlyk ýüze çykan ýagdaýynda müşteri çapary öýüne ýa-da iş otagyna çagyryp, gaplamak we saklamak hyzmatlaryny sargyd edip biler. Ýollamanyň ýa-da beýleki bukçalaryň ýerleşýän ýerini iýdarlap biler. Türkmen Poçta ara gatnaş kompaniýasy çapar ykjam programmasyny işläp durdy we onuň işleşini gowlandyrmak hemde giňeltmek boýunça häzir günleri çelikem öz işlerini dowam etdirýär. Häzirki wagtda çaparyň üstü bilen Türkmenistanlylar İçeri işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň jerimelerini, jemaat hojalyk hyzmatlaryny, Belet film online kinoteatrny we Elem TV hemra teleýaýlymynyň hyzmatlary üçin төлewleri töläp bilerler. Poçta iwermek we çapar çagyryp, suw sargyd etmek we başga bir näçe sanly we sanly däl hyzmatlardan hem ýöretip peýdalanyp biler. Programma sanlyca sekundyň içinde uçuşlaryň mümkin bolan görnüşlerini hödürläp, olaryň peteklerini şo wagtda Türkmenistanyň hereket edýän bank kartlary arkaly ýöretip sizden төлewini alýar. Mundan başga da programmanyň üstü bilen ykjam programmada dürli guramalaryň we edaralaryň telefon belgileri hem bardyr. Mehriban ýerleşler edip watandaşlar biletin gelýämatlyk etmişiginiň bu insanly hem size ýetirmekden gyzykly we ajaýyp maglumatlary delletdir. Şulardan ibarat gepleşigime sähälçe göwnüňizden turmaltyk mazuratda like goýun we tesir ýazyň dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Umman nämet bilen özüňiz gowy ýa-da mehribanlar. Biz bolsa siziň bilen hoşlaşamdyk. Sebäbi el mudama biz online we ýadyňyzdan çykarma mehribanlar Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Ýene ýaşy günlerde gowy gepleşikleri görüşýänçe hoşda bolun we özüňizi gowy